Assalamu alaykum hormatly adamlar, hormatly hanımlar we janablar, esasana uçurumlar. Bizden hemejäňide we başlar meşhur uçurumlar uçýan Howa gemisining kapitany Kuwat Kapur we meňiň hemejäňide özümiň täze bildirişlerim we täze maslahatlarym bilen ýüzenýär. Hormatly uçurumlar, ýagny şu uçýan uçurumlar we bir wagt mundan uçan uçurumlar, uçan mahallar ýoly peresat gelenler, bormanlar, şeýlede ýoldan çykanlar hemejäňide maslahat getirýär. Onu näme? Bizim uçuş dowamyzda kim Vietnam döwletinde peresat gedip, ol ýeriň tebigatyny, gözelligini, şäherlerini synamak isleýän bolsaňyz, has takyby Vietnam döwletine turist bolmak isleýän hemmejesine bilen turist wiza almaga ýardym edýän. Şeýle-de Vietnam döwletine işlemek isleýänler iş bilen üçin edýän. Hindistan döwletine okumak isleýänler ähletini okuwa ýerleşdirýän hemde özüniň ýagny işi we okuw we ýöneň nislini öwrenmäne wagt ýok, höwes bar adamlar hemmejesine internet bilen online arkaly ingliz dili öwrenmäge ýardym edýän aşakda work sahypalar bizde ödürleýän mähwanlar Instagram sahypa, TikTok sahypa diýmoda şeýle-de türkmen nomery aşakda work edýän mähwanlar. Ona näme hormat uçurumlar biziň Howa gemimiz häzir uçuşynda dowam edýär. Remellerinizi dakmaňyzy we telefonyňyzy uçurmaňyzy gaýşdy edýär. Başga